Ondan bir gün 25 yaşadım. Bundan bir neçe yıl odal. Ondan 25 yaşanda da bir hile ay 4 asırın, bir asırın 4'ten birini boylayan bugün 25 yaş etdim aňa da dip Garawum jurnalyna goşky bilen çykyş etdi dep şeýle taýýarlandım. 25 ýaşyma gater we begenýän tegelek ýaş bilemok näme üçin neden. Ondan ay taýýarlandım da etdim şo gün geldi. Dowlan günüm bunu ýerden owat ýollaşym has ýer gitýärdi işe ondan. Dangdan gitýärdi bolan agşama ümsümlik. 12'den geçen soňra ümsümlik hiç kim istiwadım tutana sowgadam salamam. Ay menim işe gidenle bu gider da diýip işe gidenle doğrudan gözüm açalak mola diýip ýatan kişi bolup garaşdym gitdi. Çykyp şu bolan otomuzdaky şkafın bir yerine gözü var orada dörp çıktım. Bir daha koyup gidenler bu konuda. Hiç tat yok. Ay kara oturuyorum, keyfim yok. Orada ünlürdü. Ağzımı bekledim, telelik oldu. Oturuyorum, televizora seyredip bolayım. Birden telefonuma SMS geldi, sesi geldi. Haydap bardım. Hatta men gutlawa da kaýyl boldum da. Sowgat salamdan geçdim. Gutlawa bolsa da men arada. Barıp açdym men. Uzak ýaşa gitdi. Ýollaşymdan geçdir. Öňüm ýok, soňam ýok, gülümem ýok, balymam canım. Uzak ýaşa. Begenjegim bilmedim, gynanjagym bilmedim, güljegim bilmedim, aglanjagym bilmedim. Bar elimden gelýänler edip bilýänlerdim, oturup ýerine SMS ýazdım. Abadan akkuşy men, maraly men batgydyň. Jak urup gülşüm hem ornun tutar oň gydyň. Ak bilegim mermerden, alkymym dağın gary, tataşan undor derdim eşdenler hyrydarym. Yüzüm aya meňdedi, töwerege nur sepip başga maňa meňdeşi eýte bolarmy tapyp. Yöresem ýollar aşyp, hayrandyr maňa dünýä, ok kirpigim, ýaý gaşym görne hala düşürýär. Elem gidýär özgörüp, bir garasa gözlerim, akıllym men, ezberem, arman şular edidim, sen diýmeli sözlerim. Şey diýip SMS ýazdım. Şeydi bana öyle başım çaradım Dowlan günümde de. İyimle cevap verelim. Yok. Ondan sonra näme diýjek?